Gurban, gowumysyň? Salam. Gowmy ýaşmy? Ganymat. Gowy dynç aldyňmy Gurban? Gowy, gowy ýaşlar. Hemme kişi seni soraýar, sen bir nemäň o ekranyň ekranyň gahrymany bolduň. O Gurban aga nirde diýip soraýarlar bizde. Dogry, dogry. Bir näçe gün ýemäge gitdik. Bir ada bar, çoň gitdi çagala beren. Hmm. Aňyrda kamda Kemine bilen habarlaşýar beren. Owa, owa, aýdýa, aýdýa Kemine. Owa, ähli nemäni agtaryp dur. Owa. Gowmy öň samatyň? Aý şükür daýa, şükür daýa. Bu gün nämäň gürrüňini edeli, Gurban? Indi şu wagt bir myhmanyz bar, fars türkmençe bilenok, bir de aňyrda oturyp gelen. Aha, aha. Bärik ekrana ýem eder, men gapdanam perewod ederin. Ha, bor, bor. Bolýa. Türkmenistanyň türmesini görmedik ýok öýdýän. Bu kürti, parsy, owa, türki. Aý, bar. Millet. Owa, türmesi bilen meşgul bu. O köp ýer almasy, erigi bilen, gawuny bilen meşgul bolýar. Biziňkiler türmesi bilen meşgul. Aha. E biz gelemizde 3 dogula adam mutdana gelen adam. Ha. Kän az, kän sany kän. Ýöne oglanlar bilen käwagt habarlaşýan içindäki oturanlar bilen. Şol şu nä şu wagt bir aýdan geçdi, iki aý golaýda bolupdyr-da şu OMON-yň aý bir gezek birje gezek gelip gitdir ýöne diňe aýlanyp obhod etdi diýip. Urma ýençme zat olara aýrylypdyr. Eger urmadan bäri sewinç kebem ýok diýdi. Nahar zadam gaty gowy diýe hemme zady. Kesel zat bolsa sança sekip zady zol barlap otyrly diýip. Agyrrak kesel bolsa bar gele surat diýe diýip. Sowuklama zat analgin, panalgin näme däri derman gerek bolsa kirip karmoşkadan paýlap gidýärler diýip. Pisek, meski hemme zat gowy diýip. Gurban aga ne mediaň güýji diýilýär-de şol ne adamlar ýöne öz aralarynda keýwanysy bilen gürleşýärler, dertleşýärler. Onnoň mesele Muny hemme kişi bilýär diýibem goýýarlar. O mesele-de duran ýerinde galýar-da. Şundan bir basyşly ekrana çykyp, o adam atlaryny tutup başlasaň, o bular girmäle deşik tapmaz entäkler. Bulaň hemmejesini ýeke-ýeke Gurban, bulaň eden zady ynsanyň etjek zady däl-de. Bu türme-de däl, bu konslager. Bular ýaly türme bolma 21-nji asyrda bolma haky ýok. Näçe sany işgärler bardy beträkde, olaryň başga ýere iberipdirler. Ha. Sevýän zady diýen urup ýençýärler ýa bir kemsitýärler bar, olaryň hemmesini aýyrypdyrlar. Hmm. Şol türmäň içinden neme e, şulaň hemmejesiniň atlary, nemeleri içinde ýatanlar gowy bilýändir. Şulaň hemmejesiniň nemesi gerek. Bulaň nemesi möwriti bitdi. Bulaň eýelerem gapana düşdi. Eýeleri bulaň Putin. Bular Putiniň köpekleri. Hawa, şolaň ha gürjüleri, tohum itlerem däl bular. Ýöne bir neme köçe itleri ýalak nemeleri. Onam iýdirleýänsiň, oňa başyna düşenlerini görýäň, özi gapana düşdi-de, gowy edip. Bular şu duşmanyna aşyk bolup ýören janawarlar. Şoňa da hyzmat edýärler. Biziň ne diýen türmelerimize çenli proýektine çenli orslar edýän eken. Aha. O eşdensiň ne biz e, aýdyp berdik. Aha. O ilki türme owadan nepäň türme başlygyna adyny eşdensiň. Rafael. Hawa, tatar. Tatar. Hawa, şol ýaňky türkmenlere öwredip gidenini nädip neme etmeli. Hemme şu Orsýetiň adamlary bular. Dogrudyr. Ýaly. Bu illeşik nemeler e, nädip düşdüler bular Türkmenistanyň türmesi. Şu Gyrynysda müň bir bar, bile gullukdaşy bar ekeniň. Aha. Onuň Tahranyň aňyrsynda bir şäherde şeýle bir türkmen oglan bilen gulluk edipdir şeýle. Muny bilen dost bolup, onuň hojalygy bilen gat. Azaşýar-da. Bir-de awçy ony müň Türkmenistana özi aw atylýan ýaragy bar. Onuň şonda bir küçüjek şeýle awa gidýär. Aha. Soňra bir gyşyň güni onuň barak diýip ördek, çaýyr ördek diýip bir ýem guşlar bardy. Hawa. Şony urmana gitýär, ony ümür düşýär. Şu saat 7-8 töwerekde o ümür düşüp zat edip, onu şu gara azaşýarlar da o gölden o göle gidip Türkmenistan topragyna girýär. Hmm. Ýanyndaky ýem etýär, onuň özem şeýde alyp gitýärler. Hmm. Şonda oňa bir men bilen bile boşak gelen şeýde. Ha. Tab tramadol diýip bir urýarlar. Elindäki ýarag, ýaragam dökmentan ýarag da guş atylýan ýarag. Narkotik zyňypdyrsyň diýip bir közeýärler urup zat edip. Hmm. Munam kän heläk etýärler. Şeýle surok berip, muny aňyrda oturyp biz bilen bile boşap gelip, çüllaň awrakda ýatdyk. Ha. Bu bu demeleri ýaňky Amonlyň taýagyny bu da iýendir. Taýagyny artyk bejeren iýdi bir de. Tam Amonyň taýagyny iýmedik ýok. Öýde sen düşseň hökmän iýýän. Birä açlyk, bir de Amonyň taýagyny sen iýmeli, sen öýde ýatsaň, beýle ýatsaň. Gider ýeriň ýok. Podarkalar alandyr. Men özüne bereýin. Hany, hany gürrüň bersin, özi gürrüň beribersin. Ondan soň sen terjime edersiň. Ha, men onu gapdalyndan özüm perewod edeýin. Ha, bolýa, bolýa. Salam. Salam. Salam, salam. Gowumysyňyz? Alşan hube. Salam, salam. Lan başyňdan geçenleri gürrüň ber. Şu tarihi deski şu değil. 16 1 2016. Evet. 2016-yň birinji aýyň 16-syny gününe şu aňyrda şu serhetde awçy bolup geçýärdi, şeýle saklanýardy. Sen sorag, ýeme näme sorjakdan sor. Owa, şu maňa şu Türkmenistanyň ýemesini gürrüň ber. Şu ýigit üçin nähili bir türmemi ýa konslagermi? Owa, o taýdaky bir ezýetler nähili bir ynsany neme normalara girýärmi, girenokmy bir adamkärçiligiň, ynsanlygyň bir göterýän zadymy, dälmi, şony bir gürrüň berse. Az zindan Türkmenistan razy hesti onca tora mizenen gaza miden amona mizenen tora نه اصلا به محض اینکه ما برای شکار رفته بودیم دو تا اسلحه شکاری هم داشتیم ما بعد اونجا ما رو گرفتن چهار نفر بودیم به محض اینکه ما رو گرفتن برای ما یه مقدار ترامادول آوردن گفتن اینا مال شماست بعد گفتیم اگه ما برای اینا آوردیم تلفن ما رو چک کنید تلفن ما رو چک کردن دیدن ما برای شکار آمدیم بعد گرفتن ما رو زدن گفتن نه شما این ترامادولا رو آوردید باید قبول کنید دیگه به زور به گردن ما زدن ما رو لخت کردن یه مقدار کتک زدن همه لباس ما رو در آوردن بعد ما رو فرستادن نفتاق از نفتاق اونجا 15 20 روز بودیم که اصلا و ابدا به ما غذا نمیدادن که ما اعتراض میکردیم که چرا به ما غذا نمیدید میگفتن ما اینجا سهمیه غذا نداریم که همون ملت خود ترکمنستان که اونجا زندان بودن باورتون شاید نشه ما برمیگشتیم میگفتیم صدقه بر یعنی اونجا شده بودیم از این اون دیگه گدایی میکردیم و میگفتیم به ما میدونی غذای چیزی بده که باز 15 روز بعد ما رو میبردن به کجا آقداش آقداش میبردن اونجا میبردن که به حساب از اونجا غنیمت بود یه خورده غذا می ولی بدرفتاری ماموراشون خیلی زیاد با ما بود. آره 4 ماه ما بازداشت بودیم که بعد از 4 ماه فرستادن ما رو زندان. زندان من داخل بازداشتگاه که بودم مشکل تنفس داشتم که اصلا رسیدگی نمی‌کردن. کتکم می‌زدن به جایی که دکتر برام بیارن منو کتک می‌زدن. اذیت می‌کردن ما رو، خیلی اذیت کردن، خیلی کتکمون زدن، فحش فحاشی زیادی می‌کردن. Men adym Jawad Eskeri diýe Hümmet şäheriň içinde ýaşaýjy Gülüstan welaýatynyň diýe bir şol gullukdaşym bilen bile diýe şeýle awa gitdim diýe awa gidemde diýe şu bulut zat bolup ümür bolup diýe şeýle diýe adaş şu şeýle diýe sallapda zat tutdy elinde de şir ýarag bardy diýe ýani ýarag ýanyndaky ýol dostunda da ýarag bardy diýe awa diýen ýarag dokumentan. Onu şonda bir äkidip diýe şu milisiýa zatda sallapda. Kän urup diýe heläk etdiler diýe, ýalaňaçlap urup ýenjip zat etdi. Ondan soňram diýe biz Neftak, Neftadan aňry Hiç hili diýe bize diýe nahar zat bermeýär diýe. Ýöne diýe şu Neftaň kafesinde otyrkak diýe Türkmenistan raýat tussaglaryndan diýe şuny haýyş edip diýe gedaý ýaly bolup diýe nahar kömegini açdan sadaga beriň diýip diýe şurada haýyş edip şo sadaga hökmünde diýe şolardan alyp diýe garyn doýurýar. Öz naharlara diýe iýer ýaly däl diýe şo öňde aýdyp geçdim şu bugdaý ol hiç hili adam garyn doýurmaýar. Şol diýe men diýe arz etýärdim şikaýat etýärdim diýe şonda diýe gelip diýe bizi gaýtam diýe şu miliseleri türmäň işgärleri bizi diýe biz urup urup zat edip diýe heläk etýärler diýe. Ondan şondan çykaryp kamerdan çykaryp diýe başga bir jaýa äkitip diýe günde diýe agşam bizi diýe ýençýärdiler diýe ýalaňaç edip hemme zady eşik zadyny çykaryp diýe türsüne çykaryp urýardylar diýe şeýle diýe. Şoňa Iraniýa duşman. Siz Iranly diýip biziň diýip duşmanymyz diýip hasaplaýardy diýerdi. Iranly duşman diýip diýip bizi urýardylar. Ol ýeke Iranly däl, ol türkmene bulaň duşmany. Türkmene has uly duşman mykan diýen. Ýeke Iranlylar bulaň demez. Ha. Indi Iran türkmen bul her millete bolsa aňarda bize de diýerdi. Siz duşman. Hawa siz näme Gurban siz duşman ýöne türkmen ýaňky içine düşen türkmenleň ýagdaýy siziňkiden has erbet. Olar näme? Olar dostumy? Dogana. Şondan Bekdaş aýtdy, sözü sud bolup zat etdi, şondan men niýe aňry Krite alyp gitdiler diýýärdi. Şeýde de diýýär, näçe wagt bolup diýse, 3 ýyldan gowrak diýmek ki, boşap gaýtdym diýýärdi. Maňa da ýaňy gelmäkeş gürrüň, ýaňy özi bir gysgaça size gürrüň berdi. Ady Jowat, familiýasy Esgeri. Mhm. Onuň şol 3 ýyldan dowram şeýde oturyp boşap gaýtdy. Amollaň diýe şu urşy diýe häzirem diýe ýadyna çykynak diýdi. Gije ýatyrkam diýe käwagt häzirem diýe tisginip durýan diýdi. Şonuň edip horlaşy, aç saklaşy diýe dile getirip düşündirer ýaly däl. Şonuň üstünden diýe arz etýän diýe şikaýatym bar diýe. Demek Gurban ine bu arkadaşymyza da aýt biz ine şu Türkmenistanyň türmelerini hawa buldozer bilen tekizläp düýbünden ýapdyrjak bolup ýörüs. Onam ýapdyrarsam. Hawa şol jenaýat eden şo taýda işlän adamlaryň hemmejesini jenaýata çekiljekdir. Ähli sebäbi bular ýalak hukuk goralanok hiç ýerde bular hukuk goramady däl bu bu jenaýat ynsanlygyň garşysyna edilýän jenaýatda. Ol oň sen Eýrandan geleniň ýa-da Türkmenistandan bolanyň hem tapawudy ýok. Oň içi durşuna hemme kişi üçin gaýtam ýene-de daşary ýurtlulara biraz gorkulary bar, ürküleri bar sebäbi eýesi çykyp bilýär-de. Eýe çykyp bilýänler, ilçihanalary bar, ýaňky aňyrsynda döwleti bar. Ýöne o öz türkmenleriniň arkasynda hiç zat ýok-da. Bular bu orsuň köpekleri, o itleri, ona mine indi ýüze çykdy-da. Ony indi taryhyň özi subut etdi o zatlary. O şoň üçin ene şu owadan nepede ýa türkmen türmelerinde ýatan adamlaryň bir bir jemagatyny birleşdirjek bolýar-da, şular başlyndan geçen zatlaryň hemmejesini dünýä beýan etmeli. O şu kömek öwrülip şo taýda şolar ýalak türmäň hiç wagt bolmazlygy üçin bu göreş ýalak bir ynsanlyga bir ediljek uly kömekdir. Bu arkadaşymyza da geçmiş olsun diýen, o görgü görüpdir. O o türkmeniň adyndan ötünç soraýar. Ne bu zatlar sen jenaýat edenem bolsaň beýle zatlar etmeli däl, ýa türmede. Terjime edip berseň Gurban. میگه از طرف کل ترکمنستان میگه عذرخواهی میکنم میگه از اونا میگه شاکی هستیم اعتراض کردن کل زندان ترکمنستان میخوان ببندن انشالله میگه هیچ عدالت قانون نیست نیست نه غذا اصلا نمیدادن هیچ غذا هم سهمیه غذا خود ما رو به خود ما میفروختن برنج اینا رو خود ما درست میکردیم غذا Bize bermer nahar zatlar bütün içinde bolandan bilýär. Bize bermer paýkam naharymyz diýip öz pul میدادیم با ما میدادن. Satyn alýar. Satyn alamyzda soňram diýip gelip şu monet ýene öz alyp gitýär bir zat. برای دارو خود ما پول میدادن برای ما دارو بدن. Näçe gezek keselledim diýýärdi. Kesellämde diýip, däri-derman diýip baryp diýip, özüm diýip, tançasdan diýip satyn alýardyk diýýär. Näçe günden soň gelip diýip, barlap diýip, ber däri-derman ýene diýerler diýýär, artykmaç boldy diýýär. Şuny ýaly horluklar çekdim diýýärdi Türkmenistan türmesinde. Hiç hili kanun, edalat ýok. Hiç edalat ýok. Awal. Ne bu türkmeniň adyna ne ysnat getirmek diýilýär-de, Gurban. Awal dünýede ýeke öz milletiniň nemesine de däl, goňşularyna da şundalak. Awal. Beýleki milletlere de. Awal jenaýat nemesi hemme ýerde-de bardyr, bolup bilýän zatdyr, ýöne jenaýata çekilen adamlaryň düzgün tertibi, şerti bolmaly. Ony hiç kim ýaňky aýak aşagynda depeläp etjegini edip ýörmäge haky, hukugy ýokdur. O gynançly zat. O ýöne şaýatlyk edýäňiz köp köp sag boluň. O şuny jemgyýetçilige, dünýä jemgyýetçiligine bildirmek o biziň borjumyz. O buňa soňuna ýeter. Bu zemin bir Diýe neft zady kapasy diýip ýatykak ýok. Biz özüne bir ýatyp gördük. Şeýle iş koňkam ýokdy, krowat ýatar ýaly. Bitonyň üstünde ýatyrýardylar şu ýerde. Hiç hiç çök zadam berilmeýärdi. Hatda boş bolan bolan palatam ýokdy aşagynda. Gyşam bolsun, tomusam bolsun şu bitonyň üstünde ýatmaly şu ýerde. Sowukda da, zatda da iş koňka zat koýka öýde ýok. Krowat zat ýatar ýaly. Neftan kapasalarynda. Beýle zalym, zalym. Gaty diýýär, zalym adamlar diýýärdi. Ýatmany şu çöge dursun diýýär, bitonyň üstünde ýatmaly diýýär. O musulman. Bular musulmanam däl diýýär, kafir diýseň kafir diýýär, däl diýip aýdýardy. Ýok, bular näme Gurban aýdyp otyrna. Bular Putiniň itleri, şolaň köpekleri, ne terjime edip aýdyp ber, Eýranam bilsin şony. Eýranam şoň bilen dost boljak bolup ýör-de. Komünist. Bulaň dinem ýok, imanam ýok, namys, şerefem ýok. Bular köpek, it. Oňa kabul bol. Dürüst. Baş, tamam. Teşekkür. Ha, teşekkür ederim. Köp köp sag bol. Teşekkür. Baş, salamat bol. Bolýar. Bolýar, bolýar. Bolýar baş. Baş, baş. Etmez. Gurban baş. Bir de şu aňyrda ýatan da bile boşak geldi. Bir de kän horça, şeýdip bir de aňyrda tuberkulýoz tutdy. Ýaňy iki aýlykda da bolnisada. Bolnisada bir iki aý, üç aýda ýat, täze gelende de ýatdy, bir aý 40 günde ýatdy, ýaňy ýene ýatyp öýkende suw, suw ýene betonda ýatansoň şu sowuk geçipdir de. Ol hemme kişide şonun alak. O Türkmenistanyň türmesinden çykan adamlaryň barysy tuberkulýozy çykýar. Ha, hep çykýar şeýle sowuk. Ne dabak bolmasaň organizm ýag, ýag nahar ýetmese, süýji zat ýetmese, bir witamin ýetmese, ýa birinji tutan hemme adam şu ýerde ýatyr ýerde. Ýorgunça hiç zat berenak, şonda ýatyr ýerde. Rastda adam ýok. Taýagy üstünde, horluk, kemsitmeler, ýenjilmeler, horluk aşyk bardyr. Hudaý saklasyn. Gurban aga şu gürrüň berýän bol ýöne biz Türkmenistanyň türmelerini ýapdyrmaly. Ine ony şerti kabul edýäs. Ýapdyryp muzeý ýalak edip taryhy bir neme edip saklanar. Ýöne bular ýalak türme 21-nji asyrda hiç ýerde bolmaly haky ýok. Bu ynsanlyga garşy bir neme, bu jenaýat. Bunuň hiç ýaňky özem türme sistemasy Gurban aňyrdan orsdan gelýän deme. Hemme sözlerine çenli orsuň nemeleridir. Hawa. Ne Orsýet şeýdip öz halkyny, ýa özem aşagyndaky nemelerini gula öwürýär-de, adamyň ruhuny guluň ruhuna öwürýärler-de. Ine şu wagt edip ýören zatlaram, dünýädäki edip ýören zatlaram şo-da. Ol şu döwlet ýykylman, şuň aşagyndan çykman şu Orta Aziýa. ýa Merkezi Aziýa diýeli, döwletleri şuň gegemoniýasyndan, şuň täsiriniň aşagyndan çykman biz düzelip bilemzok Gurban. Ine mesele şo taýda. Owa, indem özlerem duzaga düşdi. Ha bizem şony düşünmeli. Biz duşmanymyza aşyk bolup ýören bir millet ekenik-de. O ýene uka giden O indi bir gözümiz açylmaly. Olaň özleri görkezip dur. O başyňa ýaňky öz köpeklerinden goýýar, özlerine hyzmat etjek neme. Ondan salgyt töleýärler-de, olar diňe salgydyny alýarlar. Men bir zada düşünýän, şu wagt Türkmenistanda, Türkmenistanyň raýaty bolsun, daşary ýurduň raýaty bolsun, şu eliňe naroşnik baglap şu tutuldyň, bar kynçylyklary, bar agramy şu tutsaň üstüne ýükleýärler-de şu. Hatda şu Sen alyp barýan etap diýip ýeme bar, oturmeden oturma, SIZO-dan EBS-e, öýdä-beýdä sen alyp gidýärler-de şonda. Şonda waronok gelýär, waronoga münjek bolsaň sallatda şo ýerde her gapdan dört-bäş sany it beren durlar, ýenjip-ýenjip seni waronoga ýükleýärler. Başlanyjy şeýle-de, birinji ystar şeýlip başlaýar-da. Onda waronoga mineňde şuny äkidýärler, yssyda, yssylyk bolar ýaly däl, işte 40 adam, 30 adam Ýüklemeli adam on adam-da, şol dört-bäş essesini ýükleýärler şoňa. Hawa, gara der atýar. Düzgüni şol. Orsýetde de şuňa meňzeş, ýöne biziňki olaňkydan hem geçiren. Poýuzyň ýanyna barýa, poýuzyň ýanyna baranda ýene bir ýetsek 10 metr şeýle ýöremeli, poýuza münmeli, baranokdan. Ýene bir 10 metr, 20 sany sallap durdy, el dubinkaly. Komanda berýär aňyrky emeleri, başlylary. Item bar bir üç-dört sany, item hawladyp zat edip, adamy dukdan düşürýärler-de, kemsi zat edip. Ýene şuny urup ýenjip başlaýarlar. Ýenjip, ýenjip şuny poýza ýükleýärler. Indi poýza indi sen mindiň da indi. Poýza mineňde şu kupa bar içinde, kän kupalar bar. Raşotka zatly. Indi şu hiç bolmasa bir 20 golaý kupa bar diýjek, 15 sany keminden bar şu ýerde. Indi adamlar bäşde bäşde paýlap salam aldylar şo. Şoň üçüsine jaýlaýardy. Üçüne dördüne jaýlaýarlar şo ýerde. Ýigrimiden, otuzdan jaýlaýar. Oturmada ýer ýok. Adamlar bir-biriniň üstünde oturýarlar. Onda sallatlaryň şol starşy ýa başlyklary gelýär. Näçe adam? 20 adam bir kopaň içinde. Dört adam, bäş adam ýerde. Ýagdaý barmy diýýär. Onu şondan 50 manat, 100 manat berseň, iki adam, üç adam saýlap başga ýere kupa geçirýär. Başlandy indi pul almagyň sagmasy şondan başlanyp başlaýar. Sen täze tutulan adam her näme her Türkmenistan raýaty yzyny hossar bolsa gelip şeýdip 5 manat geçirýärler. Ýanlarynda pul bar. Şondan 50 manat ýalyp bir baş kamera geçirýär. Bunu baş kamera geçirýär, sowuk tomsuň günü günü görýär. Sowuk suw 5 manat, 10 manat, 20 manat satyp otyrlar. Onuň nirde durýar, nahar aljak bolsaň şeýden nahara berýärler daşardan. Çörek aňyr bär zat. Hemmesi on esse baha diýeýin-de. Onam şonda telefon gepleşjek bolsaň 20 dollar, 30 dollar şeýle pul berseň telefon berýärler sallapdy. Ýöne hemme pullar aňyrda başlyklara diýýär. 5 minut gepleşmäne hakyň bar. 20 dollar, 30 dollar. Şeýle pul berýär, telefon bilen gepleşýäň. Aw arasy kupe berýär, şeýle oturýaň. Ha barýançyň Krasnoda gitýän ýa Baýramala nirä gitjek bolsaň, diňe şeýle barýançyň sen sagýarlar seni. Aý ony bir saat ýaly poýuz ýöräp başlaýar. Oňa sallatlar şundan ýeke-ýeke çykarýar sen daşyny. O kupeden o kupa. Pakediň bar, egne egin başyň bar, sabyn gerek bir aňyr bäri zatlaň bar-da. Arassarak egin eşiň bolsa, sabyn, şampu, pasta zadyň bolsa, nämäň bolsa elinden alýar şo sallatlar. Sallatlarda günä ýok, özi aldyrtýarlar, şeýle aňyrda özi bular komanda berýär. Ýanynda puluň bolsa, ýene bir zadyň bolsa, Egniňde şu arassarak eşiň bolsa egniňden çykaryp alýan şol. Ýa arassarak köwşüň bolsa köwşüni çykaryp alýan. Men bir gezekde öz aýamda bir bir köwşüm bardy bir gezek yzyna swidaniýe. Köwşüni çykaryp aýak ýalaňaç sürmä girdim men. Aldylar şony zorlap, täze bolansoň. Aýak ýalaňaç girdim sürmä. Hakyky şu elimde zorlap aldylar şony. Düşemde de onuň şonda amolny zatlar şu başda türmä girjek bolan. Hany köwşüň? Aý şeýle şeýle ýolda aldylar. Näme üçin berýäň? Ýene seni urýarlar. Bahana gerek däl. Öýde-de urup başlaýarlar. Galan eşiklerini-de öýde türmä girende ol alýar. Galan gaça sabyn, gijik sabyna da rehmeden atlar. Azyr pastaň bolsa ýene bir zat. Ýa naskyň bolsa, maýkaň bolsa, türsüňe deň rehmeden atlar. Arassarak, gowurak, gelşikliräk bolsa alýarlar eliňden. Bermeýär. Hiç zadam diýip bileňok, arz edip bileňok, şikaýat edip bileňok. Gepleseň-de seni urýarlar şeýdip, it ýenjen ýaly. Ýa içine girdiň, indi boş giren keliň burnuňa sok. Bir düwüni eşigiň ýok, zadyň ýok. Ondan şunda karantina ýapýarlar. Karantina ýene gelýärler. Ýol başda. 15 gün, 10 gün keminde şu ýerde oturmaly kamera ýapýarlar. Aňyrdan günde-günaşa gelip dur işgärler. Ýagdaýy barmy? 10 dollar, 20 dollar, 50 dollar. Şuny bir günüm, bir sekundam ýatyrmaýar puluň berlen. Şuny pul hakyny şu ýerde töleýäň, näçe alýan bolsa, bir kamera ýapýarlar. Oglanlaryň arasynda. Her näçe o ýerde ýaşaýyş bardy. Näme karantina diýip ýap ýapýan ýer hiç zat ýok, pustoý hiç zat ýok, ýorgan düşek ýok, zat ýok. Ýa sen ba mal ýa hat ýazýaň, oturan oglanlara men şeýle şeýle geldim. Gaýrat et, kömek et, meni ýanyňyza alyň diýip. Olar düş miliseýleriň gepleşýärler, indi ýagdaýa görä hereket etýän, 10-20 dollar, 50 dollar berýänçä alýarlar, sen oglanlaryň ýanynda ýapýar. Bolmasa oturmaly şeýdip, 10, 15 saklaberýärler, bir pul berýänçä. Çykaran akla seni. Dürände ýene oglanlaryň ýanyna barýar. Aňyrda ýaşaýyş, ýene şu aňyrda pula barýar. Karmuşka ol atýar, o çýar, o ýa, o ýapýar, ol açýar. Kartuş gerekmi? Sogan gerekmi? Tüw gerekmi? Et gerek, farş gerek, şu yssylawyň zatlar, saňa bermez zatlar ýeke-ýeke satýarlar. Duzy neden satýar? Şu nahar atylýan duz bar. Bir çöregi-de käwagt ýöňküsin diýip Duzlyja bir zat iýesiň gelýär, naharyň-a ýok. Şonda duz satyn alýar. On manat, 20 manat bir paket bir kilýa duz berýär. Şu gara çörege şo sepeläp iýýär şo. Ýokdy bir zat şorrak zat diýip ýüregiň tutmaz. Bolan bolan nahara da şu bugdaý gaýnaş şoňa duz hem sepeläp. San et geliş duz zat satjak bolup. Şu zatlar hemme satyn alynýar şu. Äşi bolýan zatlar. Bir owadan zat ýok şu öwür ýaly. Işte aýa gawaý normal diýer ýaly zady ýok. Diňe şu pul, pul, pul horlap, kebzip, urup, ýenjip. Aý, günüň günü näde şunuň? Ajy sözünden, taýagyndan, horlugyndan, amondan. Ýarasaň sançasa bar, ýaramaýan sançasa barýaň. Gapdan girmekge puluň barmy? Bolmasa çyk daşary, içeräk goýberýär. Gapysyndan salarak dedi. Kä wagtlarda baran şu ýerde 2-3 adam oçura durýar sançada. Doktora bakdyrjak, bakdyrjak bolýar, bir keseliň bar ýarawsyz. Dubinkalar şundan gelýär, aňyrda bir üç sany adam. Näme üçin gelýär sançada? Başlyk özi komanda berýär. Hany şulan bir tozan kak diýip. It ýaly şeýle ýarym sagat, 10-15 minut it ýaly ýençýärler. Sançada çykmana duhuň ýok. Eleýän sandyrap dur. Gidesiň gelene. Barsaň seni urýarlar, ýa kemsitýärler. Puluň bolsa däri-derman alyp gaýtýaň, puluň bolmasa ýogalyp gaýtýaň. Boş. Hiç zada beremok. Şuny ýaly bir kyn şertler bar içinde. Ýene buny e, Gurban sözüň böldüm bagyşla. Bu näme üçin edilýär diýip bir e, adamlar e, kän kellesini agyrtdy da. Ne? Ýeke neme däldir. Bine post Sowet Soýuzy diýilýär-de. Köne Sowet Soýuzynyň territoriýasynda. Ynsanlaryň ruhuny öldürmek üçin. Owa, şony depelemek üçin ýörite bir sistemaň bir parçasy bu. Owa, buň nemesi ähli sowet nemesinde şonda alakdyr. Na giden Orsýet Owa, biz gul boljak diýip gygyryp durlar, köçä-de çykyp bilýärler-de, ýarysy. Ýarysy men boş bol, azat boljak diýýär, ýöne ýarysy men gul boljak diýýär-de. Şo gul bolmaga nemäni öwrenişdiren. Ine şu türmeleň nemesi, funksiýasy şol. Ynsanyň ruhuny öldürmek. O senden gul ýasamak da. Sen ondan türmeden çykyp baransoň çagalaryňa düşündirýäň da. Ine olaryň nemesini öldürýäň. Ýa erkin nemesini. Bu sistema Bu türkmeniň tapan adam däl. Ýöne türkmeniň şolara hyzmat etjek bönükleri kän. Bu Özbegistanda da şuňa meňzeşräk durum diýen edil bunalak däldir. O türkmeniň bönügi hasam näme? Bu it. Bulara biz it diýerdik. Öňem it diýilýändir. Jemgyýetde de bulara it diýilýändir. Şu sistema hyzmat edýän adamlaryň hemmesine it diýilýändir. Bu şo nemäň, ýaňky öňe Staliniň köpekleri, ne şu adam Putiniň köpekleri bular. Hakyky it bular. Sebäbi ynsanlyk bilen meňzeýän, degiş neme diýen ýeri ýok da. Ha perdeleri bar, biz hukuk goraýas diýerler-de, şoň adyndan aýdýarlar. Ýöne beýle hukuk goralanok, beýle adalatam dikeldilenok. Bulaň edýän zatlary ortada, ýöne biziň halkymyz. Bunu ýaňky ekrandan zatdan aýdyp bilenok. Ya o indi näme-de bolsa mümkinçilik bar-da. Öň şu şu jaga mümkinçiligem ýokdy-da. Ha. Hawa. Ne bunu biz ne üýşüp Gurban ýeke Türkmenistanda däl, ähli Orta Aziýada şular ýaly türmäň ýok bolsun, ne şaýat bolsun. Bu 3-4 ýylyň içinde bularyň barysyny ýok eder. Bolmalam, sebäbi ynsan beýdip ýaşap bilenok-da. Ýaşamalam däl. Ýaşatjak bolýan bolsalar, onda sen azat dälsiň. Hür dälsiň. Şeýleräk Gurban Ýöne düşünmeseň çözüp bolanok. Ne buňa ýuwaş-ýuwaş ýani halkam düşünip başlandyr. O sag bol Gurban ne sen gaty uly iş edensiň. O şu zatlary o biz ony daşyndan bilýäs. Ýöne bize ynanjak adam ýok-da. O. O bize sen ýalan sözleýäň diýip bilýärler-de. Siz ine şoňa şaýatlyk edýäňiz. Ýa sag boluň. İnşallah. İnşallah gowulaşar bunun nesipli günü bar. O buňa eliňi çermäp nem etmeseň öz-özünden gowulaşýan nädir? Gurban o buny biliň guşap, eliň çermäp bu garşyna şeýdip çykmalydyr, başgaça bolýan däldir. Zulum hiç haçan paýdar bolan ýeri ýok. Zulum iň soňunda çökmeli. Hany öz çökýänçä garaşsaň kän adam ýitirýäň-de. Ha. Oň yzy weýrançylyk-a. Ine şu türmä düşen adamlaryň çagalaň nemeleň maşgalalary dargaýar, tozýar. Sizde ne türmeden çykan soň ýaňky Eýrana baryp tuberkulýozy bejerip bolýar da. O ýaşap bolýar şondan soň. Ýöne Türkmenistanda köpüsiniň şolar ýaly mümkinçiligem ýok. 3 aýdan, 4 aýdan soň, 6 aýdan soň ölýär şol adamlar. Özem 100 müňläp adam. Ýaňky görgüniň tuberkulýoz aýalyna geçipdir mundan. Owa, geçýär, ýokanç. 13 ýaşynda gyzjagyna geçipdir. Ana. Ýa 3-4 5 aýlykda 3-4 aýda bolanda şonda bolnisde ýatyp ona çykdylar, bir aý 40 günde ýatyp çykdylar, ýöne gowulaşdylar. Ýokanç da bir-birine geçýär-de. Hawa. Gurban aga onda başga üýtgeşik bu neme seni gaty ýadatmaly. Ýene bir Aýtjak 4-5 zadyň bolsa. 4-5 ýene bir tane oglanly geljek, olar da aýtdym. Olar da gelip Ha, bor, gepleşmiş. bor. Bize şolaň Habar- şaýatlyk edeni gerek-de. Gurban, ne şu demesine düşünensiň. Bize ne Ha. e, resmi e, bir adam, iki adam däl, bunu ne türkmenem, o İranlysam, türkem, orsam hemme jeri görýär-de. Ha, Şoň üçin neme diýýäs biz? Bolar nesip bolsa. Bolýar Gurban köp köp sag bol. Bolýar bolýar Sapar saman tur salam aýt. Saglykda görüşeýli. Ha, bol. Näçe gün habarlaşar, ola-da gelende men habarlaşar. Ha, bolýar, bolýar Gurban. Sag bol, saglykda görüşeli.